Salam. Umuman şeylere agaysam adamlanma var, şeyle var, buğda çokunan yalak haystar var. Şu prezident diyen da var, prezident söyörlenmedi var da onu vatanmız deyip fikir edip böğren haysi inatamız deyip fikir edip böğren haysi. Umuman köp zatlar bilen çalışýarlar da adetdiýerler. Men aýtjak bolýanymyn sunuwat intelligensiýasy biz diýip käbirler özlerini ýyldız diýip hasap edip böler ýurdun içindäkin aýdymçysy aslında ças aýdymçylar olan köp böler. Bizim adamlarymyz var buut parazlygy näme üçin şu ýerde bir pikirlenýän auditoriýamy ýüzlene inip çykşa deýindim de. Sebäp diýsen, şu birinji prezidentimizden başladak Omjuk Musa diýdi, ýene word ol by herhirine Cemal Saparow. Şonu arşa galdyrýarlar da oňa şahsiýet kultuny öňe sürmek diýilýän many gelýär da iwaly kinolaram dörenok, iwaly aýdymsa adam dörenok diňe bir adamyň şahsiýeti galdyrylsa da başga Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň her hile Jim Carrey diýdi, ýene diýdi, her hile şahsiýetler halkyň içinden çykýanlar, haýsy prezident bar, şolong ýerine gelip her hile zatlar boljak bolup beren prezident görýänler sen köp berdi. Meniň aýtjak bolýanym. Köp zatda ýan kaýşymýal prezident öňe sürilýär da edilýär, onuň şoň esasynda da adamlaryň nuskow mysal hökmüni almaly bir misal bolýar da her zatdan adam görýär da edilýär öz durmuşyna tejribe ýygnaýar. Onuň şonuň esasynda da käbir zatlar özleşdirýär da adam diýenim. Onuň şoň esasynda adamlarymyz özleşdirmeli bolýan özlerini, emma biziň adamlarymyz köpsi düşünjesem çağa düşünje, bir bolgusyz bir kütök düşünjeli adamlarymyz görýäňiz da şolaryň esasynda şu zatlar bolup geçýär. Ýene de özümiz kösenýär soňra. Ähli taraplaryň var, ähli sferada var ösmerler, ýurt diýilýän, watan diýilýän adam. Onuň meniň aýtjak bolýanym şuňky prezident parazlar şu kala var, şu newen ýagdaýynda esasynda emele gelen adamlar. Şu bir şahsiýet öňe sürilýär, hemme kişiden beýlek ýazyjy, şahyr, aýdymçy zat. Şolar bar ýurdun içinde de şolar bir halka bir nuskow mysal hökmünde hereket etmen haýsdyr bir adamy öňe sürmek barada hereket etdiler. Umuman düşünen soňra diýip umyt etýän şeýler akbar kiçeňirek çykşa edip düşünýän idim. Daway saglyk doýuşaly.